Suala kartım buraya Özcan, Karayaşor'da da yaşım 64, adım yoluklu buraya da aman oldu. Bazar ben kartım dihan bazar buluyor. 3 lira bir bağım var. 18 rakam meyvam var. İnşallah nasılım başkanın başı işe terkettim. O greyvolu da ettim. Bağlısına da ettim. Dihansına da ettim. Ona dihansına bağlar. Meyvende bana şu bir dihi var. Sayısı mal. Bir karabidana, akbidana, huzayne, ne o zatları duymada falan. Mana burada bamiya üzüm satıp otuyorlar. Nereden üzüm kilosu? Kilo 40. 40 rupiya değil. Haltebet neçe? Haltebet 40 rupiya. Hayır işlen. İşleňiz ýaşymy? İşler yaxşı şükür. Ay bolýar. Bazarlaryň ýaşy bolsa bolar. Bazarlarym yaxşı, işem yaxşı şükür. Ay bolýar, sag bolsaň bolar. Sag işleň. Mana görüşüňiz ýana. Wa alaykum salam. Mana burada özüm Kalampur satışdyryp durlar, dostlar görüşüňiz alma bar. Qarqynyň bazarynda. Käde satýarlar burada. Kädelerini ýesýän berdi. Kädeler näden? Käde näçe käde? Bular bile käde diýär, türkler kabak diýär muňa. Dostlar görüşüňiz ýany. Qarqyn çoğun daş toğra bols bilen. Nol we piyaz. Piyazyň kilosu näçe ýaşular? Piyaz näçe? 20 rupiya. Kilosu? Kilosu 20 rupiya. Ha, ya, işler ýaşymy? Bilkul ýaxşy, alhamdulillah şükür. İnşallah ýaxşy bolsun. İnşallah amin. Mana burada nol bar. Piyaz. Bu näme? Ýaşul bu näme? Piyaz toxumy näme bol? Piyaz toxum näden mi kilosu? 10 kilosu 5000 kil. 5000 kil. Bir kilosu. 1 kilosu. Näçe tüýere bolýar? Abi katta ýere ýeterdi. Näme ýaxşy toxumdyr ha? Aşa özbeki toxum. Doğru doğru. Tarpıl qawun näden? Tarpıl näçe? 10 rupiya kilo. Kilo 10 rupiya. Ha. Nereden tarpıl bol? Akçanqa. Akçam. Qanqa. Qawunlar näçe? Qawunlar. Men bilmedim ana. On bilem ýokdy. Awalardan. Näru tarpılda satýarsyňmy? Awa satýarsa. Ha bir sanak ber goýbersiň soňa. Awa inşallah näme. Var sağ olun, teşekkür ederim. Hoş Sağ olun. Dostlar mana Aylam kiosk guzarşymyzy inşallah sizler için takdim etmekçi. Bu arada käşir. Käşiriň kilosu näçe? Ona türkler hoş diýär muňa. Beler käşir diýär muňa. Dostlar, muň kilosu näçe? Käşiriň kilosu näçe? 20 kilo. 20 rupiya diýär. Näwru? Käşire kaçar muň çykýan wagtda haça ne kilýar bol? Käşirler. Käşir mi? Näçe wagt boldy diýär? 3 ay boldy ekilene. 3 ay boldy. Hay say dekýärsiň, hay sayda ýetişýär. Jo, owal joda ekilene. Owal joda ekýärdi. Awa. Ha, işleňiz ýaxşy maksat? Yaxşı, maksat bolýar. Bolýar, ýaxşy bolsun inşallah. Mana dostlar görüşürüz. Ama böyle seyyar bölünç diyorlar. Muňa dukanda da ýolumyzda tatyp otylar bir näse 10-20 dukanlardan ardaýmaýanlar. Bular näden bölünç sirse? Assalamu alaykum. Birinji sir 470. 470. Ha, dukanlardan alsaň 550-500 bardyr. Hawa şoňa bara. Çok üstünden alsaňyz dostlar görüşüňiz. Ýa mana peýdaly gelin. Dukanlardan almaň. Çokdan alın. Hawa. Ay mana dostlar. Sen näme diýýärsiň oglan? Oýnap ýörmüň? Baly garkynyň jarçysy bolýan. Toya, görüşe kıyırıyorsun. Dayımla hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu dostumuzdan görüşüňiz ýanak bana bu jar çekeni. Toy bolsun, kaýsy bir ýere ýitiren dady bolsun, kaýsy başga müşkül bolsun, näme bolan bilen şoňa gelip aýtsalar, bu jar gygyryp adamlara eşdirýär ekeni. Soňra adamlar şoň aýdan ýenen gelip zatdan al bilýär. Pul ýetiren bolsun, başga ýetiren bolsun, şu dostumuzdan hyzmatda ýa görüşlerde her ýerde jarçylyk etýär. Şo rakanda? Hawa şo rakama. Näçe ýyl bar etýärsiň bu işe? Bu işe bir 15 ýyl boldy Hudaýa şükür.
5 yıl. Hava. Bunu gudraňyza aýlap şundan. Hava şunuda şukurana alda kanda aýlýarsa. Maksat kar barmy ýaxşy. Hava ýaxşy bolýar. Ay inşallah mundan hem ýaxşy bolýar. Hava inşallah bolýar. Sağ ol. Örte ýene birinji saty oturýarlar. Birinjiler näden ýaşular? Sirte. 450. Aha. Bol o birinji farky näme? Ha, bol ak birinji. Dostlar görüşüňiz ýanak mana ak birinji diýer eken. Ol Türkmen palaw bolýar, mundan näme bir rakamrak değişik Türkmen palaw bolýar dämi? Munqşir bolýar munqy? Kısır bolýar. Munqşir. Amon ilk göramadak bilmerdi, haçır ýedirecekmi? Hasan gelden gelýär. Men ak palaw ilk göremem. Billahi gelecek diýmen. İnşallah. Bere uğuna çıkayma. Yok yok indi giç bolar. Ýangman inşallah bir ýangman gelemezden etip bolsa. Bul ak birinji görüşüňiz ýani muň fiyerti näçe? O 5 yıl. Bul 5 ýylmyş, onun gymmatmyş. Oň palawny gördüm, ýani aý bolýar, muň kyny görem ýok dostlar. Görüşüňiz ýanak. Bu arada ýaşaýan hemmesi gowmlar türkmen ýaşaýar. Özbek, peştun başga taýpa ýok bu arada. 51.086 nüpusu var ekeni. Bulam kepçe ha. Näçe pul bular? Aha. Näguru ýaxşymy işleň satýarsyň bir näse? Satıyor. Näde 150 diýdiň ha? 150. Bular kätmenmi? Olur katman. Aha. Mun nämede istifade etmek bolýar kepçäni? Yapacağınlar işlemeli. Tam uy goýan plan. Ha, yuvalarım. Pilden hem etmeli? İlle yere aktarmalı. Yer agdyrmaly. Bu näme soň? Munda bogda ýormaly, he? Aha. Dogry. Bular näçe? Aha. Ýaxşy. Ýaxşymy işleňiz? Bolcak. Özüň gurşýarsyňmy? Hava. Aha. Näçe wagtdan bäri bu iş ýapýarsyň? Bu 2 yıl oldu. 2 ýyl bäri gurşýarsyň. 5 yıl. 5 ýyl. Ha. Ýaxşy, ýaxşy. İşleňize haýry, bereket bersin. Görüşüňiz ýani dostlar, bu dostumdan börde mana kepçe, şu rakam bıçak diýen gerekli atlaryny gurşap öz satýar ekeni. Awa, dostlar görüşüňiz ýani mana börde. Bazılar börde piyaz, soğan diyor. Börde bular kavun tohumdur bul herhalde. Bu kavun tohum mu? Kavun tohumu 35 rupiye kilonu. Kilonu alıyorsun mu satıyorsun mu? Alıyor. 35 alıyor. 40 satıyor. Ha 40 ýaňy peýde satıyorsun. Ya o satıyor. 10 rupiye kemaysa bile. 5 rupiye bile. 5 rupiye bile. İşleňiz ýaxşy eken onda. Yaxşı işlenmez. Ay bolýar daim ýaxşy bolsa näme bul? Bunu näme etýärler alıp? Bunu alıp yiyorlar, çakıp yiyorlar da maydalar. Yok. Aha, näçe wagt başlyk wezip etýärsiň? Bu ne bir 3 yıl oldu da etýän ben. 3 ýyl boldy. Maksatçynyň bunu gudraňy geçindirýärsiň. Ha, geçiriyor. Maksat çalam oluyor o diýärler. Ýaxşy, ýaxşy. Bunu gudraňy geçirseňiz boldy inşallah. Mundan hem ýaxşy bolup gider. La yamin bolýar. Bolýar, sag bolun. Assalamu alaykum aziz şu bilen media hoşçul YouTube channelden meni izleyen dostlar hemmeňe assalamu alaykum diýen. Görüşüňiz ýana Garkyn bazarda sizlere söz berdim. Ýakynlykda Garkyn bazarda video boljak diýip. Sizlere Garkyn bazarda börde ýaşaýanlar hemmejikler görüşüňiz ýana türkmenler ýaşaýar. 51.000 bagışlan 51.086 nüpusu var eken. 21 qarýasy var eken. Munda ýaşaýan hemmejikler türkmen görüşüňiz ýana dostlar. Böyle reportaj sokakta halklardan gep soramana ne rakam gün udırandan geçirebiliyorlar. Şu arada video çekmene geldik. Selamun aleyküm yaşlı. Wa aleykum selam. Qalay daýamysyňyz? Xudaýa şükür. Bir özüňizi tanıştyrsaňyz. Owa özüm Qarýa Şordepeden bolmalym. Uluswary Garkyn. Qarýa Şordepeden. Yaşımız 65 boldy. Uluswary Garkyn Şordepe Qarýadan mı? Owa. Şordepe Qarýadan ýaşy. Näme işle bilen meşgul bolýarsyňyz? Şi bilen diýançylyk bilen däne. Näme diýançylyk bilen ýaşymy? Şükür madaly. Ay bolýar ýaşy bolsun. Owa. Näme diýançylyk garýar? Ay mana buğday ekýär, mekke ekýär, paxta şolar ýani maýda çüýde maksat. Assalamu alaykum dostlar, görüşüňiz ýana mana bugun Garkynyň Kasap bazaryna geldik şiplerden. Mana orada kasaplar gösterdi. Dostlar. Arman. Oy bar olun. Selam alaykum. Wa alaykum. Nagru goşdan kilosy näçe? Näme mallar soýarsyňyz? Erkek hocak soyas görsün 350 gana. 350. Hava. Ay maşallah. Näme bir maly satyp tökedi bilýärsiňmi? Hava satyp tökedi bilýärsiň. Ýaxşy ekan işleňiz. Hava da şükür ýaxşy köp ýaxşy. Ay bolýar inşallah haýyrlysy. İnşallah. İnşallah. Mana bu dostumdan görüşüňiz ýana bir kilo öjek goşy 350 diýär. Mana bu ýerde bulup pedem satyp oty. Harmady o? Barmyň? Näme işler bilen? Mana göz satýar. Mana goş satyp ety adyňyzda tanıştyrsaňyz.
Adım Abdunayim bolýar. Näçe ýyl bar bu iş etýärsiň? Muna 4 ýyl bar. 4 ýyl bar kasapçylyk etýär. Hawa. Näde merýärsiň kulüne? Kuluna 400 demerýän. 400'den. Hawa. Onda ham yaptı da 400 de börde 400 eken onda. Hawa. Hem yerde derçe bir gıygır eken. Hawa. Men ardan ragalar mı kam diýipdim? Ha, sen Mana böyle geldiğin yine dem görüşmek yani mi bu puştan duşuna. Har mı qoğum? Näme satýarsın? Meyve satýan. Näden glas ba? 20 50. 20 50. Hawa. 50 goýa 20lik bas ýokmy? Hawa. Onda suw goşýansyň. Şetýän. Ay bolýar ay. Ay. Näde işleň ýaşymy da? Bolja. Näçe ýyl bar işleýärsiň süreçe? 1 ýyl bar. İşiňden hoşmusyň? Hoş. Ay bolýar. İşleň haýyrly bolsun. Dostlar görüşmek mana dilik bes tarpy satyp otelan Owropalyk bölek. Mana bu ýaşylymyz barda. Gawun tarpy satyp oter. Ay mana dostlar pomodorum bar eken barda. Görüşmek ýanyk satışdyk dolar. Pomodor, tarpy, hemmatlar garkynyň bazary ýaşaýanlaryň pusuňa barsy türkmen barda. Gaýra başga gowum ýok. Alma, pomodor, wa alaykum salam. Harma gowum? Zayım bakar olsun. Selamun aleyküm. Men Abdulqahar oldum. Qarqımdan. Men şu günler meyve furuşlukla meyve satýan. Meyve sat. Näçe ýyl bar bu iş etýärsiň? Bu işe 4 ýyl bari. Näil işiňden hoşmy? Şükür alhamdulillah ýaxşy. Aýdadyň galýan bir näse günüňizden geçendir bilýärsiň aşynyň arkasynda. Bale, hawa şükür alhamdulillah masulat ýaxşy. Bolýar. Näden üzümler, tarpydyň dileg näde? Bir delek tarpysy 10 rupiýa 20 rupiýa berdik. Kileler 1 başlyk berdik. Mana 1 kilo alman 60 rupiýa berdik. Badyryňa 50 rupiýa berdik. Ýaxşy. Garkynyň bazary hile geçiru bolýar eken, dolap bolýar eken. Hawa garkynyň bazary saat 4-5den soň şuru bolýar hawa bu ýerde. Perşembe gün, duşanbe gün şerde jirýän bazarymyz bolýar da. Bir bazar şu ýandykda. Ýaxşy. Dostlar görüşmek ýanyk mana burada galam çağlar okuýmasa okuýjak zatdan şoňdan depter galam gerek zatdan alýar ekende goşuňa qırtasiýa diýoslar. Harman, salamu alaykum. Aleyküm selam. Ýaşym daýama. Hudaýa şükür. Özüňiz bilen tanıştyrsaňyz? Ben Abdulakim. Abdulakim asy näme işleýärsiň bu dukanda nämeler satylýar? Dukanda Kur'an şerif, iptiyak, ana hatçalar ýan kitapça şol oýanatlar. Ha, molla okuyacak oğlanlar için, Kur'an okuyacak adamlar için Kur'an şerif satıp, kitap satıp, mektebin nemelere kalam malam hem zaten tapılıyor eken de. Ha, böyle tapılıyor ha. Ha, bu işlerine de yaxşı mı? Yaxşı şükür. Böyle hayırlısı. Hadi sağ olun. Mana burada bu qowmumuzdan şeýle hoşyrp dur eken, şeýle hatýar eken. Harman. Halay o palwana.
Yaxşymy, sağmy? Can jorum tekleme. Şükür. Adyňyz näme, özüňizi bilen tanıştyrsaňyz? Men Emin Palwan bolýan. Tarwan, bu ýerde näme satýarsyňyz? Şeýrek Askrim satýarsa. askrim satýar. Hawa, hem dukandarlyk etýäs. İşleňiz ýaxşymy? Ha şükür alhamdulillah ýaxşy. Askrime näme süýtden gorşýarsyňyz? Enek süýtden? Halismi ýa-da süýtmi? Ha enek süýt halis. Hawa. Onu ilk görýärmiz bilmezsen? Ha iyi görün manasyna. Aha. Hawa mana. Dostlar görüşmek ýanak mana bir däne askrim berdi. Bu dostumuz ilk gör diyor, cemedi halis süýt diyor. Men tarapdan sana bakşyş diyor. Urwakan şeýle hamyň hemme da garkyny gelseňiz, hala garkynda bolun, hala başga. Yana kamagan madasa? Madasa 10 numaramyň, 5 ýyldız. Teşekkür. Kesmine bereket bersin. Ýanak mana ýene de böyle geldik. Harman haja. Var bolun. Kala daýam uçma. Kala yaramma aýnamy Huda. Daha şükür. Hawa adyňyz bir tanıştyrsaňa ilk. Adım Hacı Abdülşükür bolýar. Vilayeti Jowuljan, Ulutwaly Qarkan Haýriýa dinardan bolýan men. Näme işler bilen meşgul bolýarsyň? Men mana mewa purşuk atýan, üzüm, alma, şonýan mewa purşuk atýan. Üzüm alma mewa purşuk. Näçe ýyl bar etýärsiňiz? Mune bir 3 ýyl bar etýän, 3 ýyl bar. Näre sudaraňyz ýaşymy? Hudaýa şükür tudaramdan bu ýana bir kemti mana bu gudarana bir dalda bolýar. Ýaxşy sudaraňyz ýaxşy bolsa bolar üzümden başga satýarsyňyzmy ýa? Tarpy satýar, tana satýar doýdy dukanymdan bar bir mewa purşuk. Dukanam bar. Ha dukanam bar, mewa purşuk dukanymdan bar. Görüşmek ýanak. Garkyndan gaýtyp ýa garşy motosikletde görüşmek ýanak manasypda bilimlere media hoşça çaýnalar sizlere ödüllemek için motosiklet gaýtyp şöyle jengelde test ýogaýas guzarışmada edip bolup ýogaýas mana ýoldan bilen garkynda hamyap orta ýolumyzda şeýle haraprak dostlar görüşmek ýanak. Maşynalar ýoldan gidekenlere Qarip bir saat motosiklet yolumuz var ortamızın. Ne jagal var, ne kır var. Bir saat yok jagada iki bölük kışla ortanda da ýaly sular basıp duruyor böyle yine. Görüşmek ýaly dostlar. Bizarışymyzda gepleşiklerimiz geçirip bolup indi mayda ýogarşy ýerde gelýär. Saatam 4:30 akşam üstü. Dostlar jengelim ortasında ýögelýär. Yandan bir uyduça görüşünçe hoş sağ bolun, sağman oturun dostlar.